Aşgabatda bir yarım aylyk ara kesmeden soň döwlet dükanlarynda çilim satılıp başlandy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä, çilimiň sowdasy 14-nji ýanwarda başlanyp häzirki wagtda sowda öwrençäkli görnüşde we berk gözükçülükde amalaşdyrylýar. Nowatlar ýerden 6-7-de başlanýar. Çilimiň sowdasy 40 minutdan geçmeýär. Onun satılışına 2-3 polisiýa işgäri harby ýokary jaýlarynyň 3-4 kursanty şeýlede etrawyň sowda edarasynyň bir işgäri we raýat eşigindäki ýene 2-3 sany adam gözükçülük edýär. Alyjylaryň sany 100-150 adam töwereginde, diýip habarçymyz 15-nji ýanwarda gürrüň berdi. Onun bellemegine görä çilim paýtagtyň uly köçelerinden daşda ýerleşýän 20 çemeti dukanynda satylýar, emma şol bir dukanda çilim günde bolmaýar. Sowda dukanlaryň arka tarapyndan penjirelerden amalaşdyrylýar we bir adam başyna bir gutudan köp berilmeýär. Penjiräniň üstünde kamera oturdulan kimdir biri ikinji ýedek nowata durup çilim aljak bolsa, başgalarym dawa etse, onda polisiýa işgäri şol video seredip gowluk bilen git bolmasa başwodar hökmünde çäre görür diýär hem gowýar diýip habarçymyz belledi. Ondan öň Aşgabatyň döwlet dukanlarynda çilim sowdasy soňky ýedek dekabryň 1-nji ýarymynda amalaşdyrlypdy. Döwlet dukanlarynda çilimiň her gutusy 30 manatdan satylýar. Hususy dukanlarda şol bir çilimiň bahasy edil şowun kun 50 we 60 manat aralygynda. Türkmenistanda döwletiň gözükçülügindäki dukanlardan çilimiň sowdasynda 2017-nji we 2018-nji ýyllaryň dowamynda emele gelen ýagdaýa görä 1,5-2 aýlap çilim sowdasy doly ketilýär we soň bir hepde golay wagtlap çilim satywa çykarylýar we ýene satywdan aýrylýar. Çilim sowdasyna polisiýanyň we howpsuzlyk gullaklarynyň edýän gözükçülügine garamazdan dawaly ýagdaýlar döreýär. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä 14-nji ýanwarda Aşgabatyň Günbatar böleginde köşede Bahtiýarlyk etrawynyň 20-nji dukanynda çilim bilen bagly ýakalaşyk ýüze çykypdyr. Şol gün ýerden sagat 8 bolup barýarka 3 sany ýigit dukanyň arka tarapyndan çilimiň satylýan ýerine baryp çilim sorasalar olara gutardy diýip jogap berdiler. Emma olar şol ýerde hususy eçiligindäki awtologa çilimiň ýüklenýänligini görüp, munyň sebäbini soranlarynda dawa döredi. Olar ýakalaşdylar diýip habarçymyz aýtdy. Onun sözlerine görä polisiýa gyzalan alyjylary tutsak edip derine geçirýär. Habarçymyz dawaly ýagdaýlaryň wagtal döreýänligini, hususanda geçen ýylyň dekabr aýynda Aşgabatyň bir kararlyk etrawyna degişli Hitrovka diýilen ýaşaýyş massivindäki döwlet dukanynda dören dawanyň netijesinde polisiýanyň birnäçe alyja jerime salanlygyny habar berdi. 2018-nji ýylyň dowamynda Türkmenistanda çilimiň bahasy adyndan 3 gezek gymmatlap, onuň bir gutusynyň narhy 19 manatdan 30 manata çykypdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda çilim aýallara satylmaýar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary harytlary resmi taýdan ketkitlenen we bazardaky narhdan arzan satýan döwlet dukanlarynyň öňünde nowatlaryň ýygyderli saklanyp gelýänligini aýdarlar. Adamlar her gün daňdan dukanyň howlusuna barýarlar. Bir tarapda çilimiň satylmagyna garaşýanlar duran bolsalar, beýleki tarapda ýene bir nowat ahal ýagynyň satylmagyna garaşyp durandyr diýip habarçymyz belledi. Soňky bir ýyla golay wagtyň dowamynda Türkmenistanyň ilaty çäklendirilen görnüşde satylýan çörek, un, paxta ýagy, şeker, ýumurtka ýaly etasy azyk önümlerini satyn almak üçin uly nowatlara durmaly bolýar. Şu gün Aşgabatyň döwlet dukanlarynda çörek her adam başyna 2 buhankadan köp satylmaýar.